Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmakda duçar bolan kynçylyklary dowam edýär. Aşgabatyň halkara aeroportunda ýa-ni ýakynda Türkmenistanly denanlaryň bir näçesiniň ýurdun daşyna goý berilmänligi bilen bagly wakalaryň ikisi Adatlyk radiosyna ma'lum boldy. Ýakyn günlerde bir denan ýurdun daşyna gidip bilýänligi barada migrasiýon gurulugynyň resmi nama almanlygy sebäpli Türkiýe goý berilmänligini Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Biziň elimizde din çalyş hakynda resmi namalar bardy. Adamymdan migrasiýon gurulukdan resmi nama soramadylar. Meni bolsa resmi namasız uçara göý bermediler. Soralan spravkasy bolanlary hem hiç bir düşündürüşsiz uçara göý bermediler. Şeýdip ýol we dokumentleri düzeltmek üçin eden çykdaýjylarymyz biderek bolly. Şeýleden ýerler tarap edildi. Köp balada bolly. Dip Aşgabatyň halkara aeroportunda uçara goý berilmedik Türkmenistanly denan Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistandan çykmagy tinanşýan raýatlaryň köpüsi gazanjyň gözleginde daşary ýurtlara gidýärler. Türkiýe Türkmenistanlylar üçin iň meşhur ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Ilkinji nowatda da wizanyň talap edilmeýänligi sebäpli. Emma resmi taýdan wiza talap edilmeýän hem bolsa Türkiýe gitmekçi bolan Türkmenistanlylaryň öňünde ýygy-ýygydan böwet döreýär. Diňe şöýleň başyndan bäri Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara goý berilmezligi bilen bagly wakalaryň onlarça barada Adatlyk radiosyna ma'lum boldy. Migrasiýa işgärleri sebäbini düşündirmezden ýolagçylary reýslerden düşürýärler. Adatlyk radiosynyň söhbetdaşlary ýurdun içinde maşgalatyny eklemek üçin mümkinçilikleri bolman soň daşary ýurtlara mejburi gitmeli bolýandygyny aýdýarlar. Ýurdun häzirki ýagdaýynda 5 çagany eklemek maňa ören kyn diýip Aşgabatyň aeroportunda öz owadaş denanlarynyň reýsden düşürilenligine şaýat bolan Türkmen awatly denan gurrun berdi. Men Türkiýe gazanja gitmek üçin aeroporta baranymda meniň ýanymda bir näçe owadaşym bardy. Biz bile gitmekçi bolupdyk. Registrasiýa aýnasynda migrasiýa işgärleri biziň ählimizden bir owadan dygmyda göz ýetirdiler we pasportlarymyzy ellerimizden alyp bir-birden başga otaga geçirip soragy çekdiler. Dip Adatlyk radiosyna söhbetdeş bolan Türkmen awadyň ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä migrasiýa işgärleri denanlardan olaryň Türkiýe gitmeginiň maksady barada sorap, işlemek üçin barýandyklaryny anyklamak isläpdirler. Şeýle-de soraglaryň arasynda maşgala ýagdaýy adamsynyň çağalarynyň bolup bolmazlygy barada sowallar öňe sürilipdir. Soragdan soň meni goý berdiler. Meniň iş üçin gitmeýändigime göz ýetirendigini aýtdylar we ak ýol arzu etdiler. Köpleri goý bermediler. Bir gyz aglady we iş üçin gitjek bolandygyny boyun aldy. Ony hem goý bermediler. Dip Adatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe gitmeginiň öňüniň alynmagyny degişli wakalaryň ençemesi öňün bolupdy. Şeýle-de Türkmenistanyň howpsuzlyk edaralarynyň işgärleriniň türkmen migrant denanlaryny daşary ýurtlardan gaýtarmak üçin olaryň maşgalalaryna batyş etmegine degişli ýagdaýlar ýüze çykypdy. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň bellemegine görä Türkmenistanda gazanç üçin daşary ýurda gitmek problemasy ýaşlaryň arasynda hem ýiti duýulýar. Ýaşlaryň köpüsi okuwyny utaryp öz ýurdunda işe ýerleşip bilmän soň daşary ýurtlarda iş gözlemeli bolýarlar. Munyň bilen bir wagtda türkmen häkimetleriniň raýatlary şol sandy migrantlar bilen deň derejede daşary ýurtlarda bilim alýan ýaşlary Türkmenistana gaýtarmak boýunça çalyp barýan çäreleriniň ençemeti barada habar berilipdi. Şeýle-de aprel aýynyň ortalarynda Adatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri türkmen resmileriniň 30 ýaşyna ýetmedik türkmenistanlary halkara reýslerine goý bermezlik karary barada habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleriniň sebäbini düşündirmeden raýatlaryň Türkiýe gitmegine döredýän päsgelçilikleri sebäpli soňky döwürde Türkmenistanlylar Goňşy Gazakstany, Özbekistany we Äzerbeýjana has köp gidip başladylar.